Gussaly ýürek. Bu gün halym sorap gelipdir gussam. Aralaşdy ýakyn oturyp kalba. Ýüzlendim men, haçan gitjek ýanymdan, myhman bolup gelmediňmi ykbala? Diýdi gussa özüň myhman dälmidiň? Ýa geldiňmi baky dünýäň goýnuna? Diňe şatlyk bilen ýörmäň gezmeläp, Salaýyn-a, menem sizi oýnuma. Sabryňy synap görmeklik üçin, Şatlyk bilen dogan eýledi Alla. Bu gün seniň myhman bolsam törüňde, Bilgin Allam, goýýar seni synaga. Diýip gussa uzaklaşdy sähelçe, Diýdi duşmanlaryň begendireýin, Dostlaryňa salyp gaýgy-hasraty, Käwagt gelip seni gynandyraýyn. Diňe meni ýeňip bilersiň aldap, Atyp meni ýüregiň hol törüne. Ýylgyr ýalandanam bolsa ýylgyrşyň bilmez hiç kes bakmasalar gözüňe. Şeýtdim ine, gussaň diýşi ýaly. Gezip ýörün ýalan bilen ýylgyryp. Gider bir gün myhman bolup oturmaz. Geler şatlyk, ýapyk gapymy kakyp, Garaşýaryn muňa sabyrsyzlanyp.